Salam hormatly izleyijiler. Sizi bizim kanalımızda hoş gördük. Bu edeki videomda men sizi YouTube mahavatlanırma, ýagny YouTube nakrutka saytlarynyň biri bolan Itmonster saýty bilen tanıştyrasym gelýär. Itmonster servisi hereketleriň alış-salyşyna esaslanýar. Ulanjylar bir-birine like goýarlar, videolaryny görýärler, tesir ýazýarlar. Hasaplary ýönekeýleşdirmek üçin içerki valuta coin ulanýar. Gelin bu servisi ulanyp görelim. Bize esasy mail, ýagny poçta account gerek bolar. Siziň bilşiňiz ýaly, meniň telefon programmalarynyň kömegi bilen pul gazanmagy görkezýän videomyň başyna Google account açmagy görkezdim. Eger kimde kim görmedik bolsa, ekrandaky işarata ýa-da videonyň aşagynaky opisiýa basyp görüp biler. Indi bizim Google accountymyz baý bolsa, YouTube'a girelim. YouTube'da registrasiýa etmek üçin şu ýerdäki YT diýen düwme basmaly. Bu ýerik poçta salgymyzy ýazýas. Soňra parolymyzy ýazýas. Ine biz YouTube accountymyza girdik. Indi bolsa Itmonster saýtynyň özüne girelim. Itmonster saýtynyň sylkasyny videonyň aşagyna opisiýada goýan. Şol ýere girip basyň we saýta girin. Indi Itmonsterda registrasiýa etmek üçin şu ýerde registrasiýa diýen ýerik basyň. Registrasiýa etmek üçin şu setirleri dolduralyň. Birinji, özümize login düzmeli, ýagny gysgaça at. Ikinji, biziň Gmail salgymyzy ýazmaly. Üçüncü, parol düzmeli. Dördüncü, düzülen parolu gaýtalamaly. Setirleri dolduranmazdan soň şu aşaky düwmeye basmaly. Bu ýerde siziň robot dälliňizi suwd etmek üçin kiçirek ýumuşlar ýerine ýetirmeli bolar. Ene biz registrasiýa etdik. Bu accountymyza girmezden öň poçtamyzy tasdiklamak üçin oňa uğradylan sylka geçmegimizi soraýar. Diýmek biz Gmail poçtamyza ýermeli. Ine Itmonster servisinden gelen poçta. Girýäs we onuň sylkanyň üstüne basýas. Ine şu hereketlemezin netijesinde Itmonster saýtymyz taýyn. Bu sahypada bolsa ýerine ýetirip bolan işleň sanagy berilen. Itmonsterda like, dislike goýmak, tesvir ýazmak ýa-da kanala ýazylmak üçin YouTube kanalymyzy goşmaly. Oň üçin şu ýerde привязать account YouTube diýen ýere basmaly. Indi bize öz kanalymyň sylkasyny ýazmaly şu ýerek. Sylka bolany web salygy bolýar. Biz YouTube'da registrasiýa etdik, ýöne biziň kanalymyz ýok. Gelin kanal öredeliň we özümize gerek bolan sylkany alalyň. YouTube salgymyza geçýäs. Şu ýerde burçda accountymyzyň belgisine basýas we sazdać kanal diýip basýas. Başlamak diýip basýas. Biz üçin kanalyň adynyň uly ähmiýeti ýok. Bu maglumatlar bolsa soň dolduramalylar. Ine kanal açyldy. Bize şu moy kanal diýen ýeriň sylkasy gerek. Sylkany belläp kopýa etýäs. Men görkezýän videolarymda size dogry düşünmegiňiz üçin hemme zady jikmejek görkezýän. Bu size kömek etýärmi? Ýa-da başga sorular bar bolsa maňa kommentarda ýazyp bilersiňiz. Düşünmeýän zatlaryňyz bar bolsa da kommentarda ýazyň. Men hökman jogap beren. Ýanky sylkamyza Itmonster'a geçip gerek bolan setire goýýas. Indi şu kanalymyzyň biziňkidigini tasdiklamak üçin we biz like goýanmyzy, video göränmyzy ýa-da tesvir ýazanmyzy şu servis bizi tanar ýaly, şu kodu biziň kanalymyz barada maglumatlarda ýazmaly. Oň üçin ilki şu kodu belläp kopýa etýäs. Soňra YouTube kanalymyzyň maglumatlaryna geçip şo ýerde goýýas. Indi proверить ýaz, ýagny barlamak. Ine görşüňiz ýaly biziň YouTube kanalymyz goşuldy. Indi biziň ýerine ýetirjek ähli ýumuşlarymyz şu kanalymyzyň adynyň ýerine ýetirler. Gelin indi ýumuş ýerine ýetirip görelim. Ýumuşlar ýerine ýetirip başlamak usullary köp. Olaň biri şu ýerde ortada "Выполнить задание" diýen düwmeye basýas. Soňra täze wkladkada YouTube video açylýar. Bize ýumuşy ýerine ýetirip başlanmaza wagt berilýär. Ýumuşy ýerine ýetirsegem, şo wagt gutorýança wkladkany ýapmalylar. Bolmasa biziň eden hereketlerimiz hasaba alınmaz. Hereketlerimiz barlamana wagt gerek.
Ana bize adobrene dedi, demek kabul etti. Koyunlamız barlak görsök, 310 koyun köpölüpdür. Aslı 500'ü, 810 oldu. Yumuşlar yerine yetirmen yene ursulu, browser'ı, Rashreynya gurnap, şon kömöwülen yerine yetirmektir. Itmonster Rashreynyanyň esasy oňun taraplarının biri, bir gezek içine girip işletsek, öz avtomat ýagdaýda işläp videolar görüp durýar. Ol Rashreynyany browser'a gurnamak üçin Google'da gözläp, ýa-da gönüpmel Google Web Store'dan tapyp bilersiňiz. Inne bu Rashreynyany işletmek üçin ýokardaky panelde oň üstüne basýas. We çykan aknoda Открыть клиент diyen birinji düwme basmaly. Ene biziň Itmonster Rashreynyamyz açyldy, onu zapustit düwme basmaly. Düwme basanmazdan YouTube sahypy açylýar we biziň adymyzdan ýylyň videosyny görüp başlaýar. Her gören video üçin bize coin berýär. Diýmek pul gazanyp başlaýar. Ene görşüňiz ýaly bir video utaryndan soň avtomat ýagdaýda ikinji videony öz açýar. Indi öz sahypamyza girip görsek, bizim coin'larımız köpölüpdür. Inni biz YouTube kanaly açdyk, Itmonster'da coin gazandyk. Bu zatlaryň hemmesi bolsa öz videolarymyzy mahabatlandyrmak üçin. Videonun görnüşini köpöltmek, ýagny prosmotryny köpöltmek, like'laryň sanyny köpöltmek we videolara tesbir ýazdyrmak. Olar şu gazanan coin'larymyzy toplap eder. Oň üçin добавить задание, ýagny ýumuş goşmak bölümine geçip, özümizde gerek olan parametrler taýlamaly. İlki bilen mahabatlanacak videonun sylkasyny goýmaly. Onsoň mahabatyň görnüşini saýlaýas. Video görkezmek, like'lar, dislike'lar, kanala ýazylmak we tesbir oýdurmak. Indi häzir video prosmotryň mysalyna düşünýärin. Bu ýerde video näçe wagtlap görkezmek isleýänmizi sekundda ýazmaly. Şu ýerde belläp geçmeli zat bar. Video 10 minutdan az bolsa, 50 götürme, ýagny ýarysy görülmese, 10 minutdan uzak bolsa, 30 götürme görülmese, görüli hasap etmeýär. Bu setirlerim şoň üçin berilen. Bu setire näçe gerek görkezmek isleýänmiz ýazmaly. Bu setire bolsa, bir sagatda näçe adam görmegini isleýänmiz ýazmaly. Istoçnik trafike bolanyny biziň videomuzy adamlaryň nirden tap görýänligidir. Mahabatlandyrmaň bahasy bolsa, biziň özümize görä düzen parametrlarymyzyň netijesinden gelip çykýar. Bu serwisde diňe YouTube däli, WKontakte, Instagramdaky akkauntlar mahabatlandyrman bolýar.